boljak bu işler? Gözleýän gözleýän men seni. Erkeğe däl ekeniň diňe wideoda paşyrdap bilýäň näme? Neme diýýäň näme? Suw pistolet diýen Gaty kän gürleýäň internetde sen. Erkek sen. Dogry däl Wepa. Hadymköýe gelendirin Wepa. Ýakynlandyryn saňa. Tutdugym göni gömerin şu taýda. Şu taýda gömjek seni özüm. Ejeň kelläňden tutýan. Saçyňy hara ejeň aldyryp bilmän ýören saçyňy. Saçyňdan tutup gömerin düşündiňmi Wepa? Suw pistoletiňem ýygna Suw pistoletiňem ýygna Wepaşka. Suw pistoletiň Eý, Wepaşka, Wepaşka. Näli boljak bu işde Wepaşka? Näli boljak? Hemmäni aýaga turuzdyň özi. Aý, suw pistolet tutan bolýaň, ony tutan bolýaň, düşünme. Muny tutan bolýaň. Erkek-ä däl ekeniň. Eliňe bir baklaşka piwo alyp, bu baklaşka däl o ejeň. Banka piwo alan bolup, näme erkek syraýaňmy? Ýürek girýärmi içiňe arak içseň? Ýa piwo içseň? Kaçak çekeniň bilen peýdasy ýok. Hmm. Daway indi Wepaşka ýakynlandyr.